Salam aleyküm. Men Devran. Habarsız galmaýan işine hoş geldiňiz. Ýaşlar, dostlar, gardaşlar, hemmeňiziň Gurban bayramyňyz kabul mübarek bolsun. Hemde ýaşlar, inniki bölümi sıptırayman. Sebebi konkursa başlaýar. Nesip bolsa sponsorlarymyz jemlesek 10 san telefon vermekçi. Dol jemläp ýetişmesem ondan azrak bereriz. Hemde araňyzda sponsor boljak, YouTube kanalymy ötürjek diýenlerine bar bolsa bize Instagramdan ýazyň. Hemde ýene bir haýyşdym. Şu wagt bir 48 000. İnniki bölüme çenli, konkursa çenli gelin 50 000 bolaly. Näme etýär? Aňsatjak. Dostlarymyz bilen paýlaşat. WhatsApp'dan, Instagram'dan, Imo'dan dostlarymyz bilen tanışamda paýlaşat 50 000 bolýar. Onda näme başlaýar kliplerimize Mekana Taýf bilen. Çynmy, ýalanmy? Anamın yok hiç kime, sığanam içmekine, hakikat nerede dünya, girim son zemine. Anamın yok hiç kime, sığanam içmekine, hiç rahat yok be dünya, girim son zemine. Dostlar, ýaşaجyk aýdymçymyz Ataş Annalyýewiň Yalan aýdymynyň täze klipini görelim. Yalan, yalan, yalan senin sözlerin, yalan, yalan, bana bakan gözlerin, yalan, yalan, sendey zalim görmedim, yalan, bana vefalı olmadın. Eldar Ahmedow'dan täze klip Iqbalyň oýuny. Ýalňyşmasam senariýasy kinodan oýulypdyr. Aytsana Iqbalym, ne beýle synadın, ne beýle oýnadın duýgymy. Söýenim ağlaýar, yüregim dağlaýar, näme üçin kıydırdın sevgimi. Innik klip DJ Begadan Seni Seviyorum. Era 89 Fit Selvi Tuvaklıcva Ananam mok. Sülmeni Beset bakhanani Diye mok yalavade Men sana haydiyacınımı Nerden bilyen adımı Oğurladın yadımı Ön sana ayttım Özüm bilemağız kalımı. Yine yaşaydımçılarımız MB ve 7-7'den lirik video. Kadir Atabayev ve Yaşka'dan haber ver, koş gündinlerle. O nämedir? Yaşıl kızıl öwsýän. O nämedir? Ayağı yok towsýan. O nämedir? Yedi derya bewsýän. Şahir bolsam, şondan bir de haber ver. Ol ikindir yaşıl kızıl öwsýän. Ol yılanlar ayağı yok towsýan. Ol balıktır, yedi derya bewsýän. Bizden salam bolsun, jogap şeýledir. Azat Dönmezov Ukuyum Tutanok aýdymynyň remix görünüşi konsertdan klip. Okuyum tutanok geceleri sensin, dağlı vatanok seherleri sensin, ayna bakamok yan giderim sensiz, söyleyen perişansiz. Gelliğinni MP 3 aydımlarmada. Amalia geçen hepde kaydım biz yadımızdan çıkarıptır. Siz tesirlerde yadımıza sallayın. Meni göre. Borsen yanımda Benim yanımda Beni kara Gözlerden dillerden beni kara
inniki MP3 aydymmy Celil'den sen sebäp. Geldim seni sorap yine bilemok sowap bolsuymume sebep men sensiz olmarım yekesirem seni sorap yine bilemok sowap bolsuymume sebep men sensiz olmarım yekesirem. Instagram täderlerine gelemizde Şamrat Orazov'dan rolik. Suyumuzun başka renki sarı Erun köçeğinizden geçen yerden akşam giyeceğim yarı Ya bulur düğmen başıma ya da senin gözünün renki Seni suydum özümde del yatyan çıkma turuyan yalı Gel varralı haney haney Gel varralı sevim bam Yine bir Instagram'dan täzelik durdu iftan. Tümlü gecelim yatısı yite Havaram alsam gönlümün jala Buzlu yapraklı kış geçeride Şiğli yaralar yüreğimdeyle Celil Yankaydım'la Instagram'da 3 köşk rolik ediptir. Ona mı göreliyim? Seni sorap yine bilemok sowap bolsuymume sebep men sensiz olmarım yekesirem. YouTube'da täzeliklerimize gelemizde Berdivi bilen online gepleşik 8 günlü 50 min görülmeli geçti. İnniki mıyıkmanımız Amalia bilen yetiştek 4. gün paylaşır. Yetişmesek inniki 4. gün. Dostlar Habib Müziğim YouTube kanalını bilýädiňizmi? Araňyzda bilmeýänleriniz bar bolsa ýatladayın. Bilmedim eýem köpüýüňiz üns berensiňiz, bilensiňiz, belki bilen oksuňuz. Iyul aýynyň Ingo klipini saylamadyk. Ýöne iyul aýynyň Go klipini saýlaýap, lentada paýlaşdyk. Goýan klipini ses ver. Geldigine köneleri ýatlar şagajygmyda. Dogonlar ýok. Men yadırdım bu oyunu devam etmesenin git duygularımdan kaçıp bilmeyen Benim adalarım barısı yalan Men sana aycan Yok yalan Yıllarıp bakınımda Yok yalan Söylediğinin demeni Yok yalan Belki de bu senin için sevgili Yolu yanım için ders baby Tesirler okumamızdan ozal gelin sponsorstva täze goşulan dostlarymyzy bilelim. Bayram durdy Ağa Canov Yönek Aytama, Atacanov Sapar, Nega. Yine bir dostumuzun adyny okap bolmady, programa kabul etmän radyny ütköşük bolmasa ady. Gylışdyrdy Atacanov Kreativ 2020 ve Verse. Başlaýas tesirleri okamal şagajygymyda. Geçenki bölümde birinci tesir ýazan gadam uf diýipdir, ılgak gelip ýetişdirýär. Gülbahar Gurbanova şeýle diýipdir. Salam Döwranjan jigim size köp sag bolsun köneleri ýatlalyň atly aydymlary süýüp görýäs, diňleýäs. Siziňe himmejeňizde köp sag bolsun, Allah ýalkasyn. Biziň ýaşlygymyzy ýatlatýaňyza diýipdir. Albert şeýle diýipdir. Media tama tarypyňa ilhammy joşdurup, haýsy sözler bilen başlaýyn ýene. Soňsuz täzelikler çykyp durdyňa, işiňde üstünlük Döwranjan saňa. Täzelikler görmesem günne YouTube'un doňar ýene. Like basman geçäýseň birden media tama öýkeler saňa diýipdir. Her gedek okuman geçeňiz şu gedek okarsyňyz diýip umyd edýän diýipdir. Umydyň başa barypdyr. Zelili Anlaberdiz şeýle diýipdir. Janjygym Döwranjygym hakyt birinji gün çağalar bile garaşýas okaýda Döwranjan ýazyp ruçka utardy. Beýtmede Döwranjan bolmasa jeýt nur saňa haýyş dedik görel Döwrany okanyk jeýt sen murda diýmedin. O niye emesdir o diýip. Men çözýän tesirlerini. Serdar Amanov şeýle diýipdir. Halklara birinji bolmak üçin gyrışýarlar bölen men bolsam iň soňuny görmäne garaşýan. Sebäbi
Gızıklı komentaryalar yazýarlar diýip. Enes Annalyva şeýle diýipdir. Hem videonu öýren hem komentar okuyan. Siz hem şeýle mi ýa diýipdir. Biz hem şeýle. Begenç 2005 şeýle diýipdir. Galam alıp elime goşku düzdüm ýene-de. Media tamam iline sag bolaýdyan ýene-de. Döwran okasa ilki men goşku ýazaryn belki. Gysynma hiç bolmaryn tilki 24 saat hyzmatyň menki. Eskolaýf ýazypsyň gözel goşgular menem taryp edeýin öz kanalymyň adından. Döwran ýüzüň solmasyn, like'laň sany köp bolsun, tatbişikler köp bolsun, işiň mydam oň bolsun. Döwrançyk daşowy dilinden hemde dostlarymyň adından salam aýtýan we kanala agda bolaýyn nesip bolsa siz ýaly ulu kanal bolmagy umid edýändir nesip bolsun. Azat Gayip şeýle diýipdir. Sehoçmaýfyň klipinde gyýdyň saçy goýusypdyr, gyýlara uzun saç odan ýelşär diýipdir. Sehoçmaýfyň klipinde gyýda aşyk bolupdyr. Aynur Recepova şeýle diýipdir. Media tama oğlanları tüöleme sözüm yok. Ağzalara berekella diýmesemem bolano. Birincilik yazjak bolýan, daje unwirligem yok. Yeni aktiv gatnaşýaňa size tüz otla ot diýip. Roza Serdarova şeýle diýipdir. Salam döwran bu saparky go bolupdyr, hemişekiler ýaly. Biz Belarusyada koýar. 3 gyz bolup çörek pişirip seni gördük. Gepleşigiň soňunda hedil edip sen bilen diňine güllük. Men ýazýanlamy ýöne okaňok şonadam siz üçin like tesir goýmakdan ýadamok işiňizde diň üstünlük gyzlara salam aýtýarlypdyr. Esen bolsun diýme. Dostlar geçenki bölümde like tesir zat diýip ýatlatmadym mol like tesir zat az bolupdyr. Indi bu gedek. Ýatlatýan like tesir agda bolmadyk bolsaň. Adam geçenki bölmede edip like tesir we özüňe gol jeteredin. Hoş. Sağ olun. Ses kontrol ettin mi ya? Gerek ya. Normal valla. Hemme de alan düşünürdüm gerek. Düşünür ama belki deydi der o bir elinden bir gol kömek gel. Şon ettiydi, şon çülli verecek. Sen yok orada yanlış yaptın. Aşağıda sıyılkada söylüyorum ya de. Ananam o kene. Ananam o. Ukuyum tutanak derem. Kim dedim? Geçen etteden başla. Ha bir tırk va düşünmedim benim sana. 4 günü paylaşar. 3 görkezim 4 bu böyle. Yo bulam la. 4 günü. Gitti 4 günü paylaşır. Yöne yetişýär ýaýynmy? Gatsak oladym täzän ýeren. Çektik gerek geldi. Çektik gerek gel sen. Bakmak gerek gel bakalım. Normal. Kreatif mi? Kreatif. Onun mene kamo kabilem ok diýerler o tesirlerde. Yo, tet diýip halklara birinja gyrylýarlar. Halklar birinji bolmak üçin gyrylýarlar. Şonu ýaýap bolmak. Mana geçjek, ha bal ýyzy bolsa, muny kap soňa ýyly okýar. Aynur Recepova. Hemmi şekilleri ýaly. Hemmi şekilleri ýaly. Gowolupdyr. Hemmi şekilleri ýaly. Yani gyzlara salam aýtýarlypdy. Esen bolsun diýme. 3 gyzlar ağzın kulağına geldi he. Ya ağzın kulağına aynen. Karoç men gepleşik jemleýän hawalaşar. Bize dönelim